Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam aderli dinleyijiler. Pragada studiyada siziň bilen men Sehra. Şun 2014-nji ýylyň 14-nji noýabry hepdäniň anyny güni. Şun habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölегine. Putin Russiýa garşy giridilen günwatar sanksiýalarynyň uly 20 guramasynyň prinsiplerine ters gelýändigini aýdýar. Gepleşigimiziň başyna bu barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňize hödürläris. Türkmenistanda Amerikan dollarynyň bahasynyň ýokary galmagyna sebäpkär aýplamasy ýönkülip bir näçe raýat tutsak edildi. Bu waka bilen bagly döwlet eýçiligindäki Alternativ telekanalynyň 13-nji noýabrda görkezen Eýsem ýurtda tutsak edilen şol bir näçe adam tutuş ýurdun valyuta alış-çalyş operasiýalarynyň durnuklugyny nädip ýetgedip bilýär. Onlar 2 işgariye, 3 işgariye, 30 işgariye olsun onu 3 gün bilmiyor da. Resmi telewizionyada Alparjynyň hukuk kemsedici sözleri bilen birlikde tutsaklaryň etdi diýilen aýplamalary boyun alýandygy görkezildi. Eýsem bu halkara derejede ikrar edilen jurnalistikanyň kadrlaryna näme derejede gawat gelýär? Yeah, of course, this is an unbearable behavior. Resmi metbuatda peýda bolan täze habarlardan soň aşgabadyň pul alyş çalyş nokatlaryna ýagdaý nähili. Onlar iyi bilen 40-50 adamda novatlar döreyen bu alışveriş nokatlarının önünde no. Gepleşigimizde şu soralara jogap tapmasy ýa-da şert emma habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölегine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. Ukrainanyň howpsuzlyk boýunça maslahatçysy Kiýew pitneçileriň kontrolundaky Donetsk we Luhansk regionlarynda 5-nji sentýabrda gol goýulan ýaraşyk ulalaşygynyň şertleri berjay edilýändigi barada kanatlanýança ortpara separatistler bilen täze parahatçylyk gepleşikleriň geçirilmeginde hiç şeýle manynyň ýokdugyny aýdýar. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň başlygynyň geňeşçisi Markian Lubkiewski 13-nji noýabrda bir goşmak bir telekanalyna beren interwýusynda bizde Minsk bir ulalaşygy barka Minsk 2 ulalaşygy bolmady diýip Ukraina Minsk bir ulalaşygyny ýerine ýetirýär emma terroristler muny berjay etmeýär diýdi. Ukrainanyň daşary işleri ministri Dmitri Kuleba hem Kiýew diňe bar bolan ulalaşyk berjay edilen mahaly gepleşikleri dowam eder diýdi. Moskwa, Fransa şu aýyň ahirine çenli Mistral kysymly hüjüm edici gemini Russiýa goşurmasy onumynyň çynlyky netijeleriniň boljakdygy barada duýduruş berdi. 2011-nji ýylda gol goýulan 1,5 milliard Amerikan dollaryna barabar ulalaşyga laýyklykda dükçörleri göterji Mistral kysymly 2 geminiň biriniň 14-nji noýabrda Russiýa goşurulmagy göz öňünde tutulýady. Emma Fransa Moskwanyň Ukrain krizisindäki rol sebäpli gemini Russiýa goşurmagy soňa goýdy. Russiýanyň Novosti adly döwleti değişli habar gullugynyň ady köpçüligi ma'lum edilmeýän Moskwanyň ýokary derejeli çeşmelerine saglanyp berýän maglumatyny biz dürli senariýlere taýýarlyk görýäs. Biz şu aýyň ahirine çenli garaşar, soňra biz käbir möhüm aýplamalary öňe süreriz diýilýär. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen günwataryň liderleriniň arasyndaky dartgynlyklar Awstraliýanyň paýtagty Brisbane'de geçiriljek G20 sammitiniň dowamında üns merkezinde bolar. Awstraliýa dünýäniň ykdysady taýdan kuwatly 20 ýurdunyň gatnaşmagyndaky toparyň 15-nji 16-njy noýabrda geçiriljek sammitinde täze iş orunlaryny döretmäge, salgy tiýlegärlikleriniň üstüni açmaga we global ykdysadyýety berkitmäge üns beriljekdigini aýtdy. Bu sammit Russiýanyň ýaraglarynyň we goşunyň Ukrain serhedinden geçenligi barada peýda bolan täze maglumatlaryň ideýany günor Ukrainadaky konflikt bilen baglanşykly dartgynlyklar artýan mahaly bolup geçýär. Moskwa Ukrainadaky konfliktde ortpara separatistlere kömek etmek maksady bilen harby gollaw uğradyny baradaky maglumatlary reddetýär. Bu konfliktde aprel aýyndan bäri 4000-den gowrak adam helak boldy. Gürjistanyň prezidenti Georgiy Margvelashvili kanun çykarjylary ýurduň syýasy krizisiň içindedigini duýdurup, parlamentde Ýewropa ýoluny birleşmäge çağırş etdi. 14-nji noýabrda Gürji parlamentinde eden çykyşynda Margvelashvili ýurduň Ýewropa Birleşigi we NATO bilen integrasiýasyna jogapkär 3 kabinet ministriň wezipeden gitmegi Gürjistanyň geljegi barada ýurduň içinde we daşyna çynlyky soraglaryň döremegine sebäp boldy diýdi. Şeýle-de ol premier minister Irakli
Mikhail Gorbachev-nin hökümetini gytaklaýyn eden tankydyny soňky ýyllarda edaralara hormat goýmadlygyny hemde barlyklaryň we deňagramlygyň prinsiplerini ýok hasap etmekligini döwlet sistemasy üçin kynçylyklary döretjekdigini ençemegedek belläpdim. Häzirki wagt aýdanym boldy diýdi. Gorbachew 4-nji noýabrda Gürjistanyň daşary işler ministri Irakli Alasanyany wezipesinden çetleşdiripdi. Qadak tutsawhanasynyň resmileri adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparyň tutsawlykdaky ýadyjy Aron Atabekiň gynamaları tedawar edilenini baradaky maglumatyny reddedýär. Qazaqstanyň Pawlodar şäherindäki türmäniň müdiri Ernur Saspanow 14-nji noýabrda Adatlyk radiosyna beren maglumatyna Atabek oňa garşy islenlik bir kanun iş ederlikden ören tanymal şahsiýet diýdi. 10-njy noýabrda düýü Almatyda ýerleşen Ar-Ruh Hak adly hökümeti değişli bolmady gurama Atabekiň türmede gynamalara tedawar edilýändigini aýdypdy. Hormatly dinleyijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolýaňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sahra Gulamnaby. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Hormatly dinleyijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişimde ýaly 15-nji 16-njy noýabrda Awstraliýanyň Brisbane şäherinde G20-lik guramasynyň samiti geçirilýär. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin günwatar liderleri bilen duşugynyň öňü sirasyny Russiýanyň özüne garşy girdilen sanksiýalaryny garaşlaryny ma'lum etdi. Bu barada kärdeşim Gödel has giňişräk maglumat berýär. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Birleşen Ştatlaryň Ýewropa bileşiginiň we beýleki günbatar döwletleriniň Ukrainadaky krizis bilen baglylykda girdilen halkara sanksiýalarynyň uly 20-lik guramasynyň prinsiplerine we halkara kanunlaryna ters gelýänligini aýtdy. Putin TASS agentliginiň 14-nji noýabrda çap eden interwýusynda bank hasaplaryny doňdurmak, viza çäklendirmelerini girizmek we günbataryň maliýe bazarlaryna ymtylýan ortiýet kompaniýalarynyň ýoluny böwetlemek ýaly hereketler diňe Birleşen Milletler Guramasy we onuň howpsuzlyk geňeşi tarapyndan amala aşyrylyp bilinýär diýdi. Putin sanksiýalaryň we neftiň pes bahasynyň ortiýetiň ykdysadyýetyna zeper ýetirenligini boýnaldy. Emma Kremliň islendik ykdysady krizise gözegçilik etmek we hökümetiň halkyň öňündäki sosial borçlaryny berza etmek üçin ýeterlik naqd serişdeleriniň bardygyny aýtdy. Şeýle-de Putin agdalan serişdelerinden hökümetiň halkara sanksiýalaryndan ziýan çeken Rosneft döwlet kompaniýasyna kömek bermek üçin peýdalanmagynyň mümkinçiligini aradan aýyrmady. Putin orsiýetiň halkara neft bazarlarynyň dollaryň diktaturasyndan saplanmagyny we orsiýet rublynyň hem Hytaý ýuanynyň hasaplaşy üçin ulanylmagyny isleýänligini hem ma'lum etdi. Şol rubl çürtgetik pese düşdi. Soňky aýlarda rubl, dollar we euro bilen gatnaşykda öz hümmetiniň 25%-ni ýitirdi. Putiniň kommentariýasy onuň uly 20-lik guramasynyň samitine gatnaşmak üçin Awstraliýa gitmeginiň öňü sirasynda çap boldy. Dünýäniň uly ykdysadyýetli ýurtlarynyň samitinde Putin günbatar liderleri bilen ýüz-ýüz bolsa-da, duşukda sanksiýalar meselesiniň maslahat edilmeginiň manysynyň ýokdugyny belledi. Awstraliýa 15-nji 16-njy noýabrda Brisbane'da geçiriljek samitiň iş ýerlerini döretmek we global ykdysadyýety puhtalandyrmak ýaly meselelere gönükdiriljekdigini aýtdy. Bu ýokary derejeli duşuk Ukrainanyň gündogorunda dartgynlygynyň güýçlenýänligi we orsiýetiň ýaraglarynyň hem harbiýleriniň serhetden geçenligi baradaky maglumatlaryň peýda bolan wagtyna gawat geldi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel 14-nji noýabrdan çykyşynda Ukrainada orsiýetçi separatistlere ýarag berilmegi baradaky maglumatlaryň aladylandyrýanlygyny aýtdy. Germaniýanyň kansleri orsiýetiň Ukrainanyň territorial bütewligini bozýanlygyny belläp, bu meseleniň uly 20-lik guramasynyň samitiniň çäginde maslahat ediljekdigini belledi. Ich finde sehr viel bedenklicher, dass wir Verletzungen der Ukrainanyň territorial bütewliginiň bozulýanlygy we Minsk galaşygynyň berza edilmeýänligi meni ören aladylandyrýar. Şeýle-de biz ýaraglaryň berilmegi bilen bagly ýagdaýa hasuly alada bildirýäris diýip Merkel belledi. Şol wagtyň özünde de Putin TASS agentligine beren interwýusynda Ukrainadaky krizis sebäpli özüniň Angela Merkel bilen gatnaşyklarynyň yaramazlaşmanlygyny aýtdy. Ol samitiň ýanynda Merkel, şeýle-de Britaniýanyň premier ministri David Cameron we Fransiýanyň prezidenti François Hollande bilen gepleşik geçirjekdigini hem aýtdy. David Cameron samitiň öňü sirasynda 14-nji noýabrdan çykyşynda Ukrainanyň garaşsyz ýurt hökmünde öz eslegine görä ösmek mümkinçiligine eýe bolmalydygyna orsiýetiň düşünjegine umyt baglady. I would still
hope that the Russians will see sense and recognize. Ukrainanyň orsiýetçi prezidentiniň wezipesinden çetleşdirilmeginiň ýa-ni orsiýetiň mart aýynda Krim ýarymadasyny anneksiýa etmeginden soň Ukrainanyň gündöründe dören konflikte aprel aýyndan beri 4000-den gowrak adam wepat boldy. Kardeşim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, şuňky habarlar güneligi programmamyzyň Türkmenistana değişli böleginde ýurtda Amerikan dollarynyň bahasynyň gymmatlamagy bilen baglanşykly taýýarlan ýürüte gepleşigimizi eşdireriz. Türkmenistanda milli manadyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygynyň üýtgemegine sebäpkär aýplamasy ýönkülip 13 raýat tutsak edildi. 13 noýabrda resmi metbuatda, ýagny Watan habarlar gepleşigine berilen ýürüte reportajda tutsak edilen şol raýatlaryň aglawasynyň uly mukdardaky Amerikan dollaryny ýurduň daşyna çykarmagy synanşan mahaly tutsak edilenleri bellenýär. Bu arada kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan ýürüte maglumatyny dinläliň. Türkmenistanyň Altyn Asr telekanalynyň maglumatyna görä Türkmenistanyň Döwlet Täzirçilik Bankynyň orta we kiçi derejeli wezipelerdäki iki işgäri bilen birlikde ýene-de bir näçe adam soňky döwürde ýurtda dollaryň hümmetiniň ýokarlanmagy bilen bagly wakalar bilen ilteşigi bar diýilip tutsak edildiler. Bu waka bilen bagly döwlet eýetçiligindäki Altyn Asr telekanalynyň 13 noýabrda görkezilen Watan habarlar gepleşiginde jemi 13 adam görkezilýär. Olardan 5-si efirde öz-özlerini ýazgyryp çykyş etýärler. Etdi diýilýän jinaýatlary boýun alyp oňa ökünýändiklaryny aýdýarlar. Şeýle-de etdi diýilýän jinaýatlar bilen baglylykda olardan käbiri men bankdan dollar çykarmaga kömek etdim diýse, beýlekleri Türkmenistandan uly möçberdäki dollarlary daşary ýurtlara ekitmäge synanşýan wagty ele salynanlygyny aýdýarlar. Çykyş etdirilenleriň arasynda özüni Türkmenistanyň Döwlet Täzirçilik Bankynyň kassieri diýip tanadan Omar Annayew, şol bankyň maliýe müdirliginiň başlygy wezipesini ýerine ýetirýärdim diýen Gyzylgül Muradowa we ýurdun dürli şäherlerinde ýaşaýandyklaryny aýdýan beýleki 3 raýat bar. Altyn Asryň habarlarynda görkezilen beýleki 8 adam, olaryň atlary, wezipeleri, näme kär bilen meşgullanýanlyklary we etdi diýilýän şol jinaýatlarda olaryň haýsynyň nähili rolunyň bolanlygy hakda hiç ýyly jekmejek maglumat berilmeýär. Emma Altyn Asrda görkezilen habarda dektor olaryň ählisini esassız ýagdaýda halk arasynda dowul döredip bir kanun ýollar bilen baýamagyň külkülüne düşen adamlar hökmünde häsiýetlendirýär. Hemem şeýle ýagdaýlar sebäpli alış-çalış idaralarynyn kadyly işlemegine täsir ýetirlenligini aýdýar. 13 noýabrda görkezilen şol habarlarda jinaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň sud edilip edilmendigi, etdi diýilýän bir kanun hereketler boýunça olara iş kesilip kesilmejegi ýa-da olaryň ýurduň maliýe ulgamyna ýetiren ziýanyň müçberi barada hiç ýyly jekmejek maglumat berilmeýär. Döwlet mediýasynda görkezilen bu habarlary agdalýan adamlara garşy ýönkelýän aýplamalary garaşsyz çeşmeler tarapyndan tasdiklatmak başartmady. Şeýle-de jinaýat etdi diýilip görkezilen adamlaryň ýa olaryň başga agzalarynyň pikirleri bilen hem tanyşyp bilmedik. Bu habarlar soňky döwürde Türkmenistanda dollaryň hümmetiniň ýokarlanyp, hökümet tarapyndan berk gözegçilikde saklanyp gelinýänligine garamazdan manadyň hümmetiniň bolsa pese gaçyp gaýtadan dollaryň gara bazarlarynyň döremeginiň ýyl süre ortağa çykdy. Azatlyk radiosyna gowşan maglumatlardan çen tutulsa, soňky bir näçe günden bäri paýtaxt Aşgabatyň käbir valyuta alış-salyş merkezleri ýapyk. Şeýle-de adam başyna bir günüň dowamında diňe $1000 satyn alyp bolýar we ol degişlikde diňe şäherde propiskasy bolan adamlara satylýar. Lebap vilayetinde da dollaryň hümmeti pese gaçyp, vilayetin paýtagty Türkmenabadyň dürli ýerlerinde dollaryň gara bazarynyň dörendigi, vilayetin etrap merkezlerindäki käbir banklarda bolsa dollaryň asla tapylmaýandygy aýdylýar. Türkmenistanda dollaryň hümmetiniň ýokarlanmagy we manadyň hümmetiniň bolsa pese gaçmagynyň bolaýmagy mümkin beýleki takyk sebäpleri barada jekmejek maglumat berilmeýär. Şol bu wagtyň özünde de Türkmenistanda dollaryň hümmetiniň ýokary galmagy barada
baradaki bu ýagdaý halkara derejesinde hem milli pullaryň dolar bilen deňeşdirilende pese gaçan pursatyna gabat gelýär. Halkara trendin ýagny halkara akymyň Türkmenistanyň maliýe ulgamyny ýetirýän täsiri hakda doly maglumat ýok. Türkmenistan dürli hasabatlarda şol sany Transparency International guramasynyň ýerediýän ýyllyk hasabatynda ykdysady ulgamy ýapyk halkara sistemasyndan üzüňe şeýlede korrupsiýanyň derejesi boýunça inkarrym pilenen ýurtlardan biri dilip hasaplanýar. Kardeşim Muhammed Tahiryň özü ýörite maglumatyny hem belläp geçýärli aýplama ýönkölüp Türkmen telewizionyasynda görkezdilen bu aýatlaryň Türkmenistanda milli manadyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygynyň üýtgemegine sebäpkärdig aýdylýar. Esem ýurtda tutsa edilen şol 13 adam tutuş ýurdun valyuta alış-çalış operasiýalarynyň durnuklugyny nädip üýtgedip bilýär. Bu tehnik nukdaý nazardan mümkinmi? Kardeşim Gödel şora bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazowa ýüzlenýär. Hudaýberdi Türkmenistanyň telewizionyasynda görkezilen ondan gowrak adam şol sanda meselem täzirçilik bankyndan 2 kiçi derejeli bank işgäri tutuş ýurdun valyuta alış-çalış operasiýalarynyň durnuklugyny nädip weýran edip bilýär siziň pikiriňizçe? Oňar 2 işgäri, 3 işgäri, 30 işgäri olsun onu üýtgedi bilmeýär da. Şoň üçin meniň pikirimçe diktatura ýurtlarda şo nädor siýasat alfarylygyň sebäpli hakykat aýdylmaýar da. Şoňar bir işgäri, 2 işgäri, 5 işgäriň üstüne atyp şolary mashyrydan bolýarlar. Şolary käňçilerin bolýarlar. Hakykatdan bolsa öýerde nädor alfarylýan iqtisad siýasat günäkär. Hudaýberdi şol görkezilen çykyşda Täzirçilik bankynyň uly wezipeli bolmadygy keşgäri kassir we onuň ýol başçysy valyutany bir kanun naqdlaşdyranlygyny boýun aldylar. Bir kanun diýilende şo nädip düşünmeli, nädip bir kanun naqdlaşdyryp bolýar puly banklardan. Taýsda bir ýurt bolsa, şoň milli puly çalyşýan bolsa da bäki ýurtdan pulny. Hiç çili öýerde gelmiş bolmaýar da, eger ol kanun boýunça şo pul çalyşmaly bolsa da, hökümetin içinde, ýurdun içinde, iqtisadiýatda, maliýe sistemasynda kemçiliklerin barlygyny ýapmak üçin şoňar bir gurrun tapylýar da. Aýna öýdükdirler bul günäkär, beýdükdirler bul günäkär. Ýöne hakyky şu siýasatyň näde ogurlygyny aýdylmaýar da. Şu sebäplen ýagdaý agyr bolsa ondan beter agyrlaşýar. Egerde iqtisadiýat dogry ýöredilse, valyuta çalyşygy öz akymyny gitmeli. O şoýdum arkaýyn näçe daşary ýurt valyuta bolsa çalyşylyp durmaly. Türkmenistan telewizionyasynda görkezilen maglumat ýurdun banklarynda dolaryň ýokdugynyň resmi derejede boyun alınmagyny görkezýärmi, subut edýärmi siziň pikiriňizçe? Ýok, ol valyutaň ýoklugyny görkezýär, ol başga da görkezýär. Şo dogry siýasat alfarylygyny görkezýär da. Eger dogry dogry aýdylsa, ýanky diýmeli da ol adamlar, biz şo ýurtda näde dogry ýöredilen siýasatdan peýdalanjak boldyk diýip da. Şu siýasat mümkinçilik töretdi, bizim şu mümkinçilikden peýdalanjak boldyk diýmeli da. Ana şonda dogry bolýar. Eger de dogry siýasat ýöredilse, oňaly mümkinçilik adamlarda bolmaýar. Hudaýberdi dogry siýasat diýmeňiz, näme diýmeňiz bolýar? Siýasat diýileni anysy öz milli puluny seretmeli. Milli puluny saklamany şoňa mümkinçilik bolmaly. Bir mümkinçilik şu daşary ýurt pulu bolmaly da Merkezi Bankda. Şoň esasında şu ölçüde öz milli puluny saklamany eger hem mümkinçiligi bar bolsa, hiç ýurdun içinde oňa kynçylyk görünmeýär. Milli pulum eger de ölçüli bolsa da bank sistemadaky daşary ýurt pulundan köp getirilmeýär da, ol ýok, sebäbi ol ölçüli arimol. Ýurdun içindäki milli pul ölçüden köp bolsa, ana şonda oyun başlaýar da, kynansak da ýöne şoňa zatlar çykarýar. Ýurdun içinde käbir kynçylyklaryň valyuta bazarynda döräni görkezýär da. Diýmek valyuta ýok yeterlik derejede talaba göre. Men ýa-ni aňyk biljek da şu Türkmenistanyň ýa daşary ýurt hasaplarynda da valyuta bar. Ýöne şol, o sebäp köp bolmagy mümkin. Merkezi Banka şoňa ulanmany ruhsat berilmeýär da. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow bilen Kardeşim Gödelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, siziň pikiriňizçe Türkmen telewizionyasynda görkezilen ondan gowrak adam tutuş ýurdun valyuta alış-çalış operasiýalarynyň durnuklugyny üýtgedip bilermi? Bu baradaky garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň, bize jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 gaýtalaýan 7-926 236 04 55.
Türkmen televizionyasının alp barjysı gurrun gidiyen şahsiyetleri tanıştıranına paýyş, kemsidici, hatta haram diýen ýaly sözler hem ulanyp, olary öz tarapyndan aýplamada bildirdi. Ýa-da jurnalistikanyň ikrar edilen halkara kadrlaryna, etikasyna göre bir habarçynyň şu görnüşde özüni alyp barmagy näme derejede kabul ederlikli? Bu halkara metbuatynyň tejribelerine gawat gelýärmi? Kardeşim Merdan bu soraglar bilen gyzyklanyp Düýbi Fransada yerleşen Serhetsiz Reporterler Guramasynyň Ýewraziýa bölüminiň müdiri Johan Bire bilen söhbetleşýärler. Yoxun, pensilbe günü Türkmenistanyň resmi mediasynyň habarçysynyň efirde özüni alyp barsyna siz nähili baha berýärsiňiz? Bu jurnalistikanyň kabul edilen etikasyny näme derejede gawat gelýär? Yeah, of course, this is an unbearable behavior. Türkmenistanyň jurnalistiniň bu hereketi elbetde kabul edip bolmajak gurdat. Hawa, dogry, jurnalistikanyň hem dürli urlary bar. Jurnalistikanyň bir görnüşini şahsy pikiri, garaýşa hem ýol berilýär. Bu hem jurnalistiň hakykatyň, adalatyň özlegine diýen öz şahsy bellikleri bolýar. Emma jurnalistikanyň bu urunda hiç açan adam kemsitmäge, onuň şahsiýetini kiçeltmäge ýol berilmeýär. Bu halkara standartlar barada aýtmanyňda da her bir ýurdun öz kanunçylygyny da jenaýet hökmüni kabul edilmelidir. Pensiýany uny efire goýuberlen reportaj Türkmenistanyň jurnalistikanyň derejesini açyk aýdyn görkezdi kadýaryn. Biz Türkmenistanly jurnalistleriň hökümetiň häzirki ýagdaýda saýlan anyk pidalaryna barmak üçin boldup kemsidenligini gördük. Beýle zatlaryň habarçylyk we jurnalistika bilen hiç ilteşigi hem bolup bilmez. Bu gurban edilenleri biýawra etmekden we göz görteli döwlet propagandasyndan başga hiç bir zat däl. Dünkü reportajda habarçynyň jurnalistikanyň prinsiplerinden çykma bilen birlikde onuň adalet prinsiplerine hem ähmiýet bermeýändigini görse bolýar. Hiç bir adamy suwdyň çykaran resmi karary bolmazdan nähili bir jenaýeti ýönkap bolmaýar. To these people until their due trial. Yoxun, ýa-ni siz bir adamyň hususan da habar terişdesiniň bir wekili tarapyndan kemsidilmeginiň islendik ýagdaýda bir kanundygyny bellediňiz. Ýadyňyzda bolsa, Türkmenistan media barada täze kanuny hem kabul edipdi. Ol ýerde şunuň ýaly ýagdaýlar kanuny tertipde düzgünleşdirilmeýärmi? At the time this law was adopted already more than 1 year ago. Bu kanun bir ýyl töwere umumyň nazar kabul edilen wagtyda biz onuň hiç açan durmuşa geçmejekdigini duýdurypdyk. Türkmen hökümeti media serişdelerini öz penjesinde saklamak dowam etdirýän wagty ne bu kanunyň şertleri berza ediler, ne jurnalistler goralar, ne de jurnalistik etika berza ediler. Häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň jurnalistika bar diýip aýdyp bolmaýar. Ýurtda diňe hökümetiň propagandasy höküm sürýär. In such a media landscape, it's really hard to speak even about journalism. This is merely state propaganda. Kardeşim Merdanyň Düýbi Fransada yerleşen Serhetsiz Reporterler Guramasynyň Ýewraziýa bölüminiň müdiri Johan Bire bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, eýse jurnalistikanyň ikrar edilen halkara kadrlaryna etikasyna göre bir habarçynyň aýplanma ýönkelýän tutsaglara garşy kemsidici sözleri ulanmagyna siz nähili araýarsyňyz? Siz hem bu baradaky pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, ma'lum bolşaly mundan bir näçe gün öň aşawadyň döwleti deýişli valyuta alış nokotlarynyň we kommersiýa banklarynyň öňüne nowatlaryň emele gelendigini, Amerikan dollaryny satyn almak meselesini hem käbir çäklendirmeleriň girdilendigini habar beripdir. Eýsem Türkmen telewizionyasynda berilen şol ýöri reportajdan soň paýtaxt Aşgabatyň valyuta alış nokotlarynda ýagdaý nähili? Bu soragyň jogaby Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatynda. Şol reportajdan soň şu paýtagtyň valyuta alış nokotlaryny nowat durýan adamlaryň sany azaldy. Öňler ýer bilen 40-50 adamda nowatlar durýan bu alış nokotlaryň öňünde nowat duran adamlaryň sany indi ondan köpdür. Käýerlerine bolsa aslan nowat bolmaýan wagt hem bar. Mysal üçin owadan hyzmatlar öýünde ýerleşen alış nokotunda gün ortadan soň nowat ýokdy. Şeýle valyuta alış nokotlaryny öňki ýaly dollar ýetmezçilik hem duýlanok. Ýöne valyutany satmak boýunça girilen
çäklendirmeler saklanyp galýar. Ma'lum bolşýaly alış-sataş nokotlaryna bir adama 1000 Amerikan dollarynyň köp valyuta satylmaýar. Özde şol adam şol alış-sataş nokotundan günüň dowamyna diňe bir gelek valyuta satyn alyp bilýär. Elbetde edil odalyk syýaly paýtagtda propiskasy ýa-da ýalgasy bolmadyk raýatlar hem Aşgabatyň çäginde ýerleşen alış-sataş nokotlarynyň valyuta satyn alyp bilmeýärler. Valyuta satyn aljak adam hökman şahsiýetini tasdikleýän dokument bilen alış-sataş nokotuny barmaly. Munyň üçin esasan pasport talap edilýär. Pasportdan gaýry şahsiýetnamalar kabul edilmeýär. Mysal üçin studentleriň student bileti ýa-da sürüjüleriň sürüji şahadatnamasy kabul edilmeýär. Valyuta satylaryna ýazylýan çeke hem valyuta sewdasyny eden adamynyň ady, atasynyň ady we familiýasy ýazylýar. Şeýle onuň şahsiýetini tasdikleýän dokumentiniň nomeri we seriýasy ýazylýar. Mundan öň ýagny noýabryň 11-inden öň beýle ýagda ýokdy. Şol bir wagtda hem dollar, garawalarna dollaryň kıymeti resmi kursdan bir näme ýokarlygyna saklanýar. Ýerine bellek geçsek soňky günler polisiýa işgärleriniň dollarçylary goýandyklary we olaryň tutulýan halatlarynyň hem bardygy aýdylýar. Öňkü aýdylşýaly häkimetler dollar sewdasyna emele bilen ýagdaý barda pensiýa we günneçenli hiç ýyly maglumat bermeýärdiler. Degişli döwlet ýolbaşçylary emele gelen bu ýagdaýy halka düşündirip hiç ýyl çykyş hem etmediler. Indi valyuta alış-sataş nokotlaryna şol nokotlaryň administrasiýasynyň manadyň Abaşanyň dollaryna bolan degişli hümmetiniň ütgöwsü, ýagny owalkylygyna galýandygyny habar berýän bildirişler asylypdyr. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizde gurrun edilen meseleler barada öz garaşlaryňyzy ýa-da bellikleriňizi biziň ýa-da dinleyijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçirmeýärli biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň ediň. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com dikçede Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri giridip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu bölümini biziň azathabar.com web sahypamyzyň okuyjylarynyň arasynda uly gyzyklanma döreden käbir maglumatlara gelip goşan tesbirler siziň bilen hem paýlaşasym gelýär. Aşgabat howpsuzlygyny puwtalanýar diýen sözbaşy bilen 12-nji noýabrda çap eden maglumatymyzda seriatly mardan seriatly okuyjymyz dogry edýärler häzirki wagtda dünýäniň çylşyrymlygy bilen baglanyşykly näme etmäniňde hem bolmandyranok. Hökman üstün baslanyna garaşyp durmaly däl, öňünden taýýar bolmaly özüň goramagy. Tomuz gyşyň aladasyny etmeseň gyşda ýagyn ýagýar üstüňe diýip öz araýyşyny alypdyr. Türkiýeden adyny galyrman tesbirýadan beýlek bir okuyjymyz bolsa, seriatly okuyjymyza ýüzlenip sen kime daýanyp aýdýan bu sözleriňi bu suratda duran gözü äýneklämi inanýan diýip sorag alypdyr. Hormatly dinleyijiler, beýlep geçsek makalanyň suratyny Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň harby eşikdäki hemde gözü äýnekli suraty ýerleşdirilipdi. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň efirde sypdyran maglumatlarymyzy gaýtadan okap öz garaşlaryňyzy galdyrmak isteseňiz, sizi hem azathabar.com we sahypamyzda garaşýas. Azathabar.com we sahypamyzda Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz.
WKontakte sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň WKontakte sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip oturýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdim. Saatlara kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tokunlaryndan aýrylmaň.